Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Ine biziň bu günki aýal-gyzlar gepleşigimize Hamida hanymam gatnaşýar. Hamida hanym, sizi hoş gördük. Hoş geldiňiz biziň gepleşigimize. Hoş bulduk, sizi-de hoş gördük. Salamlaşabereýin. Salam watandaşlar. Awa bu gün ine şu menem Olýa abla bilen konuşmaga çykdym. Bugünki ýaňky nämelerim aýtjak zat ýaňky nämelerim ýakynda bir-iki günlükde bir-iki günlük däl düýn şu ýaňky köçeleri palçyklary ýaňky näme öý tarapdan ýeter etmezlik nämelerini zeýkeşleri düşürip iberipdim. Şony polisler çagyryp aýal doganlarym erkek doganym Hawa, öýi başga ýaňky nämelerim, doganlarym güýewsi bar, ýaňky nämeleri hemmesini güýewsi bilen goşup çagyrypdylar, adamsy bilen. Ine şular barada biraz aýtyp geçjek bolýan. Hem-de şu ine etip gelen siz Ramazan baýramlaryňyz bilen biraz az galsa-da ýaňky gutlamak isledim. Şu pursatdan faýdalanyp. Hemmäňize Ramazan aýlaryňyz gutly bolsun ýetip gelýän. Taňryýalkasyn, siziňkem gutly bolsun. Amin, amin. Ha, ondan nämeler bolup geçdi şol neme çekip iberen suratlaryňyza gaty neme eken ol beýleki watandaşlarymyzyň hem iberen suratlary ol Köneürgenjiň içi dagy görer ýaly däl edil meňe men aýtsam edil bomba düşen ýaly Ol kim bilýär näçe ýyldan bäri durupdyr ol şu şu ýagdaýlar näçe ýyllar bäri dowam edip gelip ýör. Menä Köneürgençde ol bolup görmämsoň menä haýran galdym suratlaryny görüp, wideolary. Biz hiç bir gara asfalt diýen zat görmedik. Ýaňky ýalan bolmasyn ýaňky häkimlikleň öňünde häkimlikdiň Gürgenç şaýoly diýen köçemizde bar. Ýalan bolmasyn. Ondan başga ýerde-de adamlar ýaşap otyr-a. Ine şu şonam ýaňky Bilmedim gözleri nähili perde gaplap gidipdirmi şonam düşürmek bolmýa näme üçin masgara edýäňiz ýurtuňyzy hawa hemme memleketlerdede hemme ölkelerdede problema bardyr näme üçin siz masgara edýäňiz diýip meň doganlarym çagyrypdyr ine ine şo zatlary bir giňişleýin bir aýtyp näme etsek indi näme deýin bu polis ýaňky doganlarymyzam biziň halkymyzdyr bularam bir zat diýseň Ýaňky näme, göňlüni, ynsanyň göňlüni kyrmak-da bir käbäni ýykmak bilen deň diýer-ä, şonuň üçin kyrmaý geplejek bolýan-da, köňlüni syndyrman näme etip, şu ine özünde ýok akyly berenine ýene-de çydap bolanakda adam. O ejem bar, bir garry adam, bir gorkýarlar, näme edýärler, gorkuzyp goýanyňyz halkda azmy? Şuny göre arz ediň diýipdir ýaňky ýaňky ýurtumyzyň içine. Arz etmeli ýeri şu biziň ýurtumyzyň içidir diýipdir. Şöre arz ediň içeriye diýipdir. Dışara näme üçin suratlaryňyzy çykarýaňyz? Ine şu öýüňizde alsaňyz öýde ynsanyň öýünde-de bir problema bolýar. Bu ýurt diýenem şular ýaly zat. Diýip ýaňky näme edipdir. Hemme zat ýuwaş-ýuwaş bolup baty, gowy bolar. Hawa, bizem garaşyp otyrys, gowy bolup baty, enekeý adam biziň üstümizden bir bomba ýagyp duranak, uruş bolup duranak. Bir gowy ýaňky gowy ýagynam görmeli-dä ýurtumyzyň, erbet ýagyny görübermäni zat diýipdir. Hawa, men şu şu gepleriň hemmesine tekme-tek jogap berjek. Birinjiden-ä meniň meniň surata düşüren nämem üçin olary çagyrmaga, dogry olar iberdi, hawa. Ýagny hakly bolan zady etdi. Olaryň talapnamasy şular ýaly. Sebäbi olar gördi, ýaşady haýatynda, biz arz etip gördük. Men biziň köçelerimizde prožektor diýen zat ýok, maňlaýyňa ursa bilinmeýär, gap-garaňky köçelerimiz. Prožektor gurup beriň diýdim. Tüýeçiler bar, bir 38 sotykdyň içinde 30 30 tüýe, 20 25 30 tüýe ýaly tüýe bakýar. Bir tarapymyz zeýkeş, gördüňizler hemmäňizem görüp oturandyrsyňyz zeýkeşleriň, musorlaryň nämelerini. Ine şu zatlary etip ber, aýryp ber diýse bir suw ötürip beriň. Palçyk wagtynda suw girip bilmeýär. O hälä ýaňky wodowoz maşynlarda suw näme etýäs öýümize. Bir 30 ýyldan beri gara asfalt diýen zat göremzak biz diýen. O şo zatlarda aýtypdyr bir kellesi çatyp şolary düşürip ibermäne bir seň bir kellesi çatýan watandaşyň bar eken seň raýatyň bar eken sen begen gaýtym. Sen polis şu ýerden men polislere ýüzlenjek bolýan. Bu perdeleriň gözüňizden ýaňky perde gaplap gidipdir. Ýaňky bu gara asfalt näbileýin siz bir okan adama bir görmeýiňizmi internet görüp otyňyz dünýäni görüp oturandyrsyňyz. Bir gara asfalt diýen zat bolmaly diýen zat bir ýokmy kelläňizde diýen-de. Dogry ýaňky bomba ýagyp duranak üstümizden dogry oňa-da şükür. Ondan birak ýagandan beter bolup dur ene 60 prosent adam dışarda işläp ýok. O kaýsysy çagasyndan aýra kaýsysy öýünden aýra kaýsysy ejesiniň ýaňky nämesini ýaňky razylyk nämesini alyp bilmedi kimniň enesi öldi kimniň kakasy öldi. Bu bu ýerde ölüler Nujeli bilmeýär ýaňky bu ýerde ölüler galyp gitdi ne. Hökümet bolýan bolsa sen gowy memleketde ýaşap otyryn oturan bolsaň şolaň ölüsini näme üçin almaýar? A şo ölüsini almak üçin bir uly bir baýlyk gerekmi? Uly bir býujet gerekmi ýa? Hiç zatam gerek däl şoň ölüsini almak üçinem içeri. O soňra da sen uly bir baýlyk gerek däl internetde açmak üçin ýa-da ýoly açmak açyk goýmak üçin. Sen men şu polis doganlaryma seslenýän, doganym diýip seslenýän. Şu şu dogan doganym diýip sesleneniňem bir kıymetini, kadyryny biliň. Owa. O üstüňizden bir uly bir oýunlar oýlanyp oýnalyp du. Şu zatlary bilmeýäňizmi? Bu ýaňky bir semýa şu ýaňky nämeni ýer asty ýer üsti baýlyklary eýe bolup oturmaly diýen nirde bar eken olar ýaly kanun? Hmm, ana ýegenlerine gerek bolsa Hawa, gözüňiziň perdesini aýyryň bir azrak bir dünýä bir bir karşyňyzy bir uzaltyň azrak ne bir bujagaz bir dört barmak karşyňyz bar ölçegiňiz. Polis doganlarym, size seslenýän. Al bir bir ikiçi adam çykypdyr al şol asfaltda ýaňky polçyklar aýdyp zat edip. Al oňam agzyny öçürdiňiz dopustim al öçdi indi düşürmeýä diýerlin-da. Ine ýene näçe ýyl şeýdip oturjak? Hmm. Ýene näçe ýyl al indi olaram aýdyp başlan bir iki adam bolsa bar dopustim olaram dymdy. Hawa. Hawa. Şeýdip bir akyl berip näme edip goýberýämiş-de olary. Hmm. Ýakynda da biri ýaňky 20 million pul berip dur diýdi maňa. Näme üçin diýse, ýaňky ýer aljakmyş. Ýer alsa ekmek üçin 20 million pul bermelimiş. Men hem näme üçin diýip soradym da. Gara ýerde awa almak üçin 20 million pul bermelimiş. Hmm. Şu zatlar görmüyor şu polis diýen nämeler? Gara hemme zat pula satýarlar da, pula. Hemme zat. Hawa. Ýok bizde ýene-de şular ýaly zat aýtsak watan dönügi sen watan dönügi bolsa açyň internetde açyň biz watan dönügi bolsak görsün halaýyk halkymyz watanymyzyň içindeki adamlar bizi görsün watan dönügi bolsak açyň internetde dogry dälmi? Hawa interneti açyk goýuň bütin biz watan hawa watan dönügi bolsa näme diýip otyrys näme iş edip ýörüs olaň görmene haky bar watan dönüklerini görsün açyň. Hawa ýaşaýşyna çenli görkezsinler edýän işlerine çenli görkezsinler agşama çenli. Hawa, ine hemme zatymyz ortada, biz ýaşyryp oturan zadymyz ýok. Hawa. O ýakynda ýaňky e, Sulaýmanjan ölen wagtynda şonu e, ene-atasyna e, ýaňky baş saglygy dilen ýaňky dileg eden adamlaryň internetini öçürip taşlady. Äle işlänak. Hmm, dogry. Barsa ýokardan buýruk bar diýip aýdýmyş. Biz Wi-Fi indi gurubam bilip bilip bermeýäs, gurup bermeýäs indi gurdurjaklara Wi-Fi. Ýaňky nämede internet. Gurallaram şu bozuldy, ýaňky kesilenleriň nämelerinem bejerip berip bilmeýäs diýipdir. Ýokardan buýruk bar diýipdir. Gorky bar, gorky. Hawa. Hmm. Internetsiz hazir haýat barmy? Ýaşap bolarmy internetsiz? Ne ýaşap bolmadyga şu ne? Kör, kör ýaly bolup galana halk pahyr. Ine şu palçykda ýürenini şuny eleşdirmeýärler. Şu palçykda e, şular ýalymykan e, bir iki üç günden kep gurap galýar diýen bir näme bar da olarda ne? Eleşdirmeýärler. Arkaýyn süzüp ýörler. Şu pahyrlaryň aýaklary hak edýärmi şony? Ha? Şu ýerde bir sagdyn adam galýarmy? Sagdyn aýak galýarmy şu ýerde? Yzgardan zatdan. O şu siziň hem doganyňyz, siziň hem ýaňky watandaşyňyz şu. Watan diýmek uly bir semýa diýmek. Watan diýmek bir maşgala diýmek ne? Biliň şuny polis doganlaryňyz bir eliňizde diplom bar, bir musurman ganyny taşap ýörsüňiz bir kelime şahadat kelimämiz bar bir ynsanlarys. Bir şükür ediň bir azjyk bir ýaňky ölçegiňizi uzaltjak boluňlar ne? Biz näme diýip küýüp küýüp pişip ýanyp otyrys. Bu derejede ak bilen garany aýyryp barma tapawutyna barmaz ýaly bu ne bala bolan ne men aňlamadym. Şu balotdan düşürip iberen adamy çagyryp Ona da balotany ber diýsene, ona balotany bejersinler ondan. A balotany bejersin sen bej Näli zat ne? Hmm. Adamlar tutuklap olap ýörme. Ol kemçilikleriňizi bejeriň siz, joýalaryňyzy bejeriň, ýok bejeriň. Sen, sen ol şu dogalarymy aýdan gep bilen az şurada boljak. Hiç bolmasa başga video gör, görmeýär. Şurada boljak gep sözleri bir deňäp gör. A biz şu watan söýdükden soňra şeýdip şu adamlara rahmimiz gelenden soňra men şeýdip aýdyp otyryn. Iş tapmadygymdan aýdyp oturamak. Ýowa. Bulan kalp gözüni açsyn Allah Taala men sizi 30 günler dua etip eger bu, bu aýa mukaddes aý. Hmm. Bu aý paýgamberimiziň aýy, gelesi aý ýaňky näme musulmanlaryň aýy habaryňyz bar. Men eger tynmay dua etip oturman ýogsa da ne? Bulan kalp gözüni açsyn. Sebäbi barybir bir hawadan nefes alyp, bir hawada, bir watanda ýaşap otyrys. Bir baýraknyň aşagynda ýaşap otyrys da. Mhm. Allah. Biz ene 30 ýyllap dymdyk-da, hiç kime hiç zat aýtman 30 ýyllap garaşdyk, garaşdyk. Indi aýdyp başladyk-da, Olya abla, şükür etsin aýdyp başlan adamlar bar, şu zatlary görüp başlan gözler bar, ne? O şükür et gözüne döneýlerdiň gözi görüp başlady şu zatlary. Hawa. Hawa. 30 ýyllap. Senem bir dädedirsin, senem bir zatdyrsyn. O 10 ýyl lömp-lömp gatnaýlar, ýa mekdeplerde ilim ýok. Ýok ilim. Ýok. Ýok, ilim ýok, seňem okuw, seňem çagalaryň bardyr, seňem ýaňky e, agtyklaryň bardyr, ýa polis işgärleri. Bu, bu ne siz O düşürse de görmedik ýaly bolup dogry buýruk bardyr. Bu Köneürgençden surap gelipdir diýip size habar gelýärdir ýokardan. Oturyberip görmedik sirep. E, tapmadyk, bilmedik kim düşürdi. Hawa. E, dim bolmasa. Hawa, bilemzok, görmedik, tapmadyk. Hawa. O zulüm o bize edilip duran zulüm. Zulüme de dur diýmeseň dilsiz şaýtan bolýaň sen. Hawa. O sen şunu tutup e, görmedim diýip hiç bolmasa kalbyň bilen ýaman gör diýe-de şu zulüm bolan wagtynda şoňa diýip kurbuň ýetmese ýa diýip bilmeseň diýip hiç bolmasa ýüregiň bilen ýigren diýe-de. O hiç bolmasa ýüregiň ýüregiň bilen ýigrenip otur sen ýaňky zülüme. Zülümde bir biri dur diýip ýaňky näme edip atan eken. Allah insaf bersin size, kalp gözleriňizi açsyn, başga diýjegimiz ýok. Awa. Osnam şu ýerden bir zat ýene bir sesleneýin. Ee, biziň agzymyzda bir Allah Taala sesimizi öçürip biler. Awa. O gorkutup ýene birini çagyryp zat etip diýjek bolsaň soň ýaňky nämesine sizem men şu ailem bilen şu ede oturanyma jogap berýän bolsam sen maşgalam bilen senem maşgalaň bilen jogap berersiň. Ola dogry. Awa, senem maşgalaň bilen jogap berersiň. Ýöne şu ýerde ýene bir zat barda. Indiki gezek şolary çagyryp alyp giden adamlaryň ady spisegi gerek. Ady, familiýasy, häkimmi, zamestitelimi, müdürimi, ýa Uçastkowylar, uçastkowylar birem bara, aldap çagyrýamyş-da. Eý, seň magazyňa biri sumka, sumkasyny goýupdyrmyş, o-da tapylmamyşmy, biri arz edip dur gel diýip ne. A birine ýaňky radardan nämäň bar diýemiş ýaňky. Radardan ştrafyň bar, awa, arzyň bar diýemiş. Ony gaýy çagyrmaýmy radardan bolsa. Bu pahyr halk bilme özlere ilki bilimsiz edýär. A bilmedik adamlardan her türlü etip ýaňky oýnaklaýarlar-da. A bu Hudaýdan korkmaň adamlary oýnaklamana. Bu polisden çagyrdy diýse-de barar-da o, bu gaýydan çagyrmaýmy radardan ştrafyň bolsa. O hemmesini aldap çagyrmak bu nähili ynsançylyk bir men e, bilmedim ynsançylykdan nesibiňizi almadyk bolsaňyz Allaha toba ediň. Maňa-da bir ynsanlykdan ber Allah Taala diýip Alladan soraň walla. Men başga diýjegim-ä ýok size. Hawa. Özlerine hemme adam tapýarlar. Şol şo ýerdeki häkimler bar-a, häkim. Köneürgenjiň häkimi meselem. Şoň häkim özi bar indi hondan bärsi bolup bazara çykyp söwda etmeýän bolsa, produkty zat almaýan bolsa, aýaly çagalary gidip alýandyr-a, şo joýadan, palçykdan aýaly çagalary geçenokmyka, görenokmyka? Olarda nä bileýin wyždan şu ýaňky adamlyk ynsanlykdan nesibini almadykmy ýa-da şu ynsanlykga tüpüren adamlarmy biz aňlamadyk bu bularyň kellesinden bir zat aňlamadyk biz. Şolaryň şunda kör köz ekenini bilip özümize beýle harakter berilenden şükür edip otyrys nä. Sebäbi bular ýaly toba, estagfurullah men bilmedim. Be. Awa. Hay bu orada şu bu, men şu neme diýjek zadym ýollary açanok diýýäňiz welin ine hakykatdan hem ine adamlar ölýär, rakdan ölüp ýatyrlar. Ine näçinji sap, näçinji adam eýýäm türkde rakdan özem Köplenç Mary welaýatynyň ilaty rak bilen ýaş 25, 35, 45 ýaş aralykdaky ýaşlar keselleýär. Hemem iki-üç sany çagalary bilen aýallar, gyzlar, neme, gelinler, erkek kişilerem yzynda çagalary galýar. Şu zatlar gaty bir gynandyryjy zatlaryň biri. Gitdigiçe-de şo raklar köpelýär. Nämem sebäbem ekologiýadan. Daş-töweregiň ekologiýasy zaýa. O zatlar ýaňky oturan häkimler ýaly häkimler bar hemme ýerde-de meňzeş. Şolar şu zatlary görmedik bolýarlar. Halkyň gyrlyp barýandan hem habary ýok. Onuň ölüsinem Türkiýede ölýärlermi ýa Rossiýada ölýärlermi, şo ölen ýerine jaýlamaly bolýar. Äkitmäne samolýot ýokmuşyn. Näme bar özem neft, gaz çykyp duran ýurt, samolýoda benzin ýokmy? Näme men şoňa düşünemok. Näme üçin şo ölüsini äkidip bolanok? Ol ýegeniniň jaýyny ol şarňyllap duran köşki guranyna Italiýadan, başga ýurtlardan mebelini getirmeli bolsa, mramorny getirmeli bolsa, demirlerini getirmeli bolsa, ara samolýot bar. Hawa. Biriniň bir jesedini äkitmeli bolsa samolýot ýok. Hawa. Ýok, halkda bir hili düşünje bar-da, özlerinde hiç zat ýok-a. O ýaňky hökümetde-de hiç zat ýokmykan, biz hazir bu büýük bir ýaňky uly bir krizisde durup durmykanys diýip ýaňky näme düşünjesi bar-da bularyň. Hawa. Äý diýe, bolýa diýe, o diýe, ýaňky Karakalpagystan tarapda, Özbegistan tarapda diýe, ýakynda ýaglar reski bir äste baha näme edipdir-de, 15 manat bolsa 30 manat bolupdyr-da meselem. E şony aý şony diýseň aýdýarlar ki, ýa aýlyk göterilmese, eý Özbegistanda dym ondanam gymmat eken, palan müň som eken diýip näme edýärler-de. Bizde olardan arzanrak diýen ýaly edip. Ýok, okazýa eýle diýil, bular ýaňky bilenak hiç zatdy, görenak nä. Bir açyk göz bilen görenaklar. O sen ýagşy ýer asty, ýer üsti baýlyklary ýok bolsa, dopustim ýok diýelim-de hiç zat. O sen hiç bolmasa ýoluňy aç, internetde aç, adamlar nädip nädip baýamakda adamlar bilim alsyn internetden. Mekdebiňde mekdebiňde bilet, ýaňky bilim ýok. O ýoly aç hiç bolmasa giden gitsin, gelen gelsin. Hawa. Hawa. Näme ol adamlara içine goýberenoklar. Ýöne puluňyz gelip dursun diýýä. Pul goýberýän pullar gidip durýa. Hojalyklara baryp durýa. Ýöne adamlaryň özüni goýberenok içine. Hawa. Näme üçin? Adamlar gerek däl, puluňyzy iberiň diýýä. Indi göni şeýle manyda aýdýarlar-da. Ýok, koronawirus bar diýe, bar bolsa ýaňky ýok diýe, ýok bolsa aç sen aç. Bar bar ýerlerem açyk dur-a. Şu üstünde şu uly bir oýun oýnalyp duranyny, halkda oýnaklap bir näme oýunçak ýaly edip goýany şu polis işgärleri görmeýärmi şony? Hä? Başga halklara ýagşy ýalpyldap duran asfaltam görmedik, eý bular awa iki-üç günden gurak giden diýen näme bardyr olar, olar hiç zat görmedik pahyrlar, siziň şol pahyrlara rahmyňyz gelsin nä? Şolaň görmediklerine şu oturan hökümet aýypdar şony. Hiç zat bilmedigine şu hökümet aýypdar şoňa. Hemme zada. Awa. 8 8 klas okup gyzlar öýünde otursyn nä 9 ýyllyk bolsun diýip. Hmm. Ine şonuň nämesini de ýaşap oturamzokmy ahyr şoň miwesini iýip oturamzokmy hazir? Ýok. Şonu indi şo miwesini iýdik indi gördük şony ýaşapda ýaşap atlatdyk şony. Indi şony aýtyp başlan, düşünip başlan adamlaryň gözüne sen çöp atjak. Dogrudanmy şuny görüp oturan gözleri? Hmm. Maňlaýyňa degir öp sen. Ýoga. Ýurtduň eter etmesini görüp duran şu palçyklaryny görüp duran gözlere şükür et bar eken diý internete goýupdyr. Gowy bolupdyr bizem Gowy ýaşarsa. Awa bejerilmesine bizem şony isleýäs diýip şu zatlary bilmeýärmi? Ha, şularyň arkasyndan bizem asfaltly ýoldan ýöräris diýip, polisler, polisler begenmeli gaýtym. Şujagaz zatam bir bilmeseňiz bilmedim onda adamçylyk nire bu tüpden ýoklugy o sen bir bilmedim men näme diýmekdi. Toba etdiň bir adamçylykdan bersin diýip soraňlar. Ýene gaýtaladym men gepimi. Nide aýallarymyz hemmesi ýurt daşynda. O Jalaladdin Manguberdiler, Göroglular biziň ýurtda dogulmaly, ýaňky her ýüz ýyldan bir biri dogulýar diýerler, olar ýaly adam ýüz ýyldan bir gelýär diýip. Ýok, bizden gelmeýär, sebäbi aýal-gyzlar dogurjak aýak aýal-gyzlar ine bärde ýörler. Hawa. Biziň ýurtumyzda ýaňky Alla gorkusy bar, Ýusuf ýüzlüler, Ýusuf paýgamberimiz ýaly ýüzlüler terbiýelenmez, sebäbi ene-atalary bärde. Mähir ýok bolsa, ene-ata ýanynda bolmasa nähili o Ýusuf ýüzlüler, Alla gorkusy barlar nädip terbiýelensin? Şo zatlarda oýlamaýamy? Hä? Sen Watanyna ýaňky masgara etmejek bolsaň, aýal-gyzlarymyz ýurt daşyna çykyp gaýdan wagtynda nide? Hä? Polis seň eliňde güýç bar bolsa näme üçin çykmasyn aýallar, aýal-gyzlar diýip halk maslahatynda aýtmaň? Biziň namysymyz bu aýal-gyzlar. Hawa, namysymyzy göterip ýolar. Ýurtumyzyň içinden iş tapyp bermeli diýip. Näme üçin problemany düýbünden çözmäge ýaňky näme etmeýärler? Senem şu ýurtuň raýaty senem. Senem şu ýurtuň milletiň ýaňky nämesinden gyzyklanmaly takdyry bilen meselem. Ykbaly bilen. A sen masgara etmejek bolsaň, öňräk nirde sen? Şo zatlar bolmasdan öňinçe nirde sizler sizler? Ýurduňyzdy masgara etmejek bolsaňyz. Masgara bolup bizi masgara etmedik ony. Ýurt başynda oturanlar masgara edip otyr. Hemmämizem çagamyzy ekläp bilmän mesligimizden gaýtmadyk ýurt daşyna çykyp. Iki gözümiz arkamyzda çagalarymyz aglap. Haýsy ene şony, haýsy eje şony ister? Çagasyny taşlap gaýtyp bärde. Hiý bir şo haýsy derejä gelende şo ýaňky mejbur çykyp gaýdýarlar. O bir beş gol ýaly zatlar da oýladylar şuny nujel düşünmeýärler şolar. Beş gol ýaly bir fakt zat dälmi şo zatlar ne? Ha, oň üçin uly diplom, oň üçin bilim gerek ýok şo zatlar düşünmek üçin. Ýok. Indi şu gelip ýene azar berip äkitsep, allap ýene edip äkitjek bolsalar, şolaň gelen adamlaň ady familiýasyny alsynlar. Ine şu e, Süleýmanyň depderi bar. Şoňa hemmesiniň ady familiýasy girerine nesip bolsa şolaň her biri kellesini ýalaňaç. Bar ady familiýasy men bar o. Niräniň uçastkowoýy o hemmesini anyklap otyryn ony. Men aýtyp näme ederin onuň hemmesini. Onuň gitjek ýeri bolmaz. Hawa. Ol pişigiňem ýyndamlygy samanhana çenli diýýä. Olaryň gitjek ýeri ýok. Ýo, zalymnyň zalymnyň hiý bir şo bir hiç bolmasa kina görendirsin, hiç bolmasa özüňiň haýatyňdan, ýanyňdakylaryň haýatyndan primer alda. Şu zalym bolmakdyň, ýaman bolmakdyň hiý bir utup çykan ýeri barmy? Ýok. Ýokdur. O şony bilmeými hiç bolmasa ne? Hä? Bize nädýär zulum etip otyr, ýerlerimiz zaýa, şorlap batyr. Hä? Hawamyz bir 20 ýylda kirletmeli hawany bir ýylda kirlet, ýaňky näme edip otyrlar. O ýer asty, ýer üsti baýlyklaryna hiç kim açyk sorap oturanak. Açyk soral ýaly e, ýaňky ilimli adam ýetişdirmedi. Hä? Bir ilimli kadrlar barmy, ilimli okuwçylar barmy, ilimli ýaşlar barmy? Şo zatlary gör gözüňiz görmeýärmi? Polis doganlarym size seslenýän. Görmeýäňizmi şu şu zatlar beş barmak ýaly bir addy zatlary. Problemanyň astar tarapam däl, üstünde görnüp duran ýaňky nämesi o. Ýalpyldap görnüp duran saňa dokazat etilip duran zatlar. O dokazat etip bizler ýaly köpürip oturmam gerek däl. Görnüp duran zatlar şular ne? Ýeriň şorlap batyr, suw, suw ine ýaňky kran diýen zat ýok. Wadawozda näme edýär? Onuň bilen hem ýaňky ýaňky palçyklary sordurýar wadawozlar bilen. Bir gün uruşmaga barsam, o diýe ýoluň ortasynda, bardýorlaryň ortasynda iň bir birje köçemizde ýolka ekilip dur. Gürgen şaýol diýen köçede. Oňa diýe ýaňky ýolka suw guýan wagtynda ýuwulýarmyş içi. Bileňizmi? Ene bir wadawozda hem ýeriň suwuny çekýär, hem ýaňky nämeler Su içmäne suw guýýar. O suwuň ýok. Ha? Hiç bolmasa sen o başga zady goý bärik hemme zatlary. Şu bir maşynda hem palçygy sordurýarlar, hem açýarlar. Awa, awa. Bir gün üstüne bardym, sen diýdim, düýn diýdim, bu maşyn bilen diýdim, wadowoz biziň öýe suw getirip durduň diýdim. Indi bu palçyk näme etdiň? Şu ýerde palçyk bolan wagtynda-da men jaň edýärdim, şoň palçygyny sordursyn diýip, menem şu ýerlerde magazinde oturýardym. Perde satýardym. Üstüne barsam aýtdy, o diýdi, ýolkalara suw guýýas diýdi, şu wagtynda ýuwulýar dedi. Ine otwet. Ýalan sözleýärler, ýalan. Ýalan söylemese çyndyr, birak çyndyr, o ýaňky ýolkalar suwam duýanam şo maşynda, sebäbi belki, amma oň bilen ýuwulmaýar oň içi. Ýok, şony aýdýan-da, ýuwulmaýar, şonuň üçin ýalan sözleýär. Ýuwularmy şol? Suwlar, ýolkany suwlan bilenem maşynyň içi ýuwularmy? Oň düýbi tutup giden bolmaly oň, maşynyň içi. Ony şoň şoň bilen hem suw daşaýarmy halka? Hawa, hawa. Indi şu şunuňam şu şujagaz zadam bilmeýän ýaly etip şo mekdepler biziň Türkmenistanyň mekdepleri ine terbiýelenen adamlar şolar. Şo mekdeplerde. Hawa. Şonam bilmeýär da şu öýe düýn öýe suw guýdy, bu gün su ýeriň suwuny tartdy. Şu şunam ýaňky aýryp bilmeýän derejede bilim berýärler-de. Beh. Hawa. Indi şu zatlary aýdyp otyrys. Ine senmi watan dönügi, menmi? Şony şony aýt men sen bir adam bolsaňyz ofitsialnyý ýaňky gürleşeli. Gürleşjegiňiz bolsa. Ýa-da men telefonymy aýdaýyn şu ýerden 90 517 531 Bagyşlaň ýalňyşdym. 90 531 517 11 74. Maňa jaňlaşyň gepleşiň meň ýaňky nämem Semýamy rahatsyz etmäň. Hawa, men siz özüňiz bilen etsinler. Soňy, soňy ýaman bolar. Hemme zadyna-da ýaňky jogap berersiňiz. Sizem semýaňyz bilen, bala-çagaňyz bilen aýtaýyn. Gitjek ýerleri ýok. Hawa. Jogap berer her biri. Hawa. Gerek bolsa, ene, özüňiz siz bile gürleşsinler. Ol näme üçin? O meň bilen gürleşsin o, gürleşsin hawa. Hawa. Men mekdeplerden düşürtdirjek. Bolnisalardam düşürtdirjek, düşürtdirjek. Asman elinde bolsa taşla. Asman el, eliňizde bolsaň taşlaň üstüme. Hawa. Ýöne meň semýamy tynç goýuň. Men etdirjek şony. Siz ýaňky näme bolsa watan dönügi bolsa meni çykaryň başarsaňyz. Ine watan dönügi diýip. Açyň internetde aýnaýy jahanyňyzda telewideniýaňyzda görsetiň. Başarýan bolsaňyz. Dogry. Aýda etek bilen ýapyp bolmaýar, şony bilip goýuň. Haramlyk haramlyga çykar, dogrulyk dogrulyga çykar. Hawa. Bir ýyl utarsyňyz, iki ýyl utarsyňyz, şermende bolarsyňyz ahyret, akybet. Allanyň adalatynyň utulan ýeri ýokdur. Bizem Allaň adalatyny ýaý, ýaňky näme edip otyrys. Hawa. Bizi lýuks haýatda ýaşatdyň, ýer asty baýlyklaryndan bize-de beriň diýip oturamyzak. Biz maňlaý terimiz bilen, şo puldy berse-de biz maňlaý terimiz bilen işlesek diýip biz otkaz edýän adamlar. Bilip goýuň şonam. Hawa, bäre çykan ýurt daşyndakylaryň hemmesem şular ýaly. Allatagala al kulum diýen adamlary çykaran eken. Indi biz nesip Diýseň diýip oturybermeli. Sorarys, nesip bolsa biz öz nemämizi, paýymyzy talap ederis. Ol ýeriň astyndan çykýan, ýeriň altyndan çykýan baýlyklary diňe bir adam iýmeli däl. O ýerde halkyň hem haky bar. Şonuň üçin hem bizem her birimiz talap ederis. Ýetdik paýymyz biziňkem bar o taýda. Inşallah. Şular ýaly ne, ne, nesip bolsa bir täze Türkmenistany gurarys, ondan olaryň ondan deşigem tapmaz olar girmäge. Deşigem tapmaz. Men her günü, her güne özüme plan goýdum. Bugün näçe adam bilen gepleşdim. Bugün näçe adam ýaňky gözüni açyp ugaryt etip bildim. Şo zatlary aňlatyp bildim. Hawa. Gepiňiz bolsa aýdaň maňa. Şu men küni bilen telefonda, Hudaýa şükür, oturyp alýas 850 dollar alýan. Hawa. Oturyp alýas garawul ýaly. Şonuň üçin telefonda gepleşmekden başga işimiz ýok. Arada Hudaýa şükür kitabam okýas ýöne men aýtyp özümi magtamak üçin çykmadym ýöne men wezipe etip goýdum. Bu gün dört adama gepledim, bu gün bäş adama gepledim. Hawa. Haý bereket. Birleri çykýar hawa. Goýuber zat hemmesinem ugart edip bilýän, iki minutda ugart edip bilýän. Gepiňiz barmy? Maňa gepläň ene telefon nomerim bar. Aşagyna gerek bolsa ýazdyraryn bu nämäniň aşagyna-da telefonymy. Hawa. Gör gözlerini açyp otyn. Pahyr adamjagazlaryň. Hawa. Ine bolmalysy bular ýaly bolmalysy bu ýaňky näme däl diýip. Hawa. I goýjagam nämemiz ýok niýetimiz. Soňuna çenli. Hawa. Watan diýmek ana şeýdip söýülýär. Siziň ýaly edip däl. Hyýanatçylyk edip däl. Dil üstünde däl, ýaňky ýürekden söýýäs biz. Şoň üçinem adamlaň gözüni açmaga diňe meň işim şo. Hmm. Hawa. Men şu ýerde bir zat aýtmak isleýän. Aýdyň, aýdyň. Ine şu e, Hamida hanym ine siz ýaly hakyky watan söýüji, watanyň hakyky perzendi. Ine men siziň öňüňizde-de başymy egýän. Sebäbi siz ýaly adamlar näçe köp boldugyça biz şonça tiz. Türkmenistany gazanyp alarys. Gazanarys. Nesip bolsa. Ine siz ýaly göreşmeli. Her bir göreşjek adam ine sizden neme almaly? Tälim almaly. Sizden görelde almaly. Her bir adam sizden görelde almaly. Ine şonda watan düzeler. Ine şu ýer Hawa şu ýerden bu gepleşigimizi tamamlaýsak diýen, ondan ýene-de dowam ederis. Sebäbi gaty uzak bolmasyn. Eýýäm 30 minutdan geçipdir. Ondan soň indiki temalarymyzda ýene-de şul barada ýene gürleşeris. Başga aýtmaly zatlar gaty kän. Men sizi çagyrar nesip bolsa. Inşallah. Menem bir seslenip geçeýin şu ýaňky aýdyşym ýaly. Sizem bir haýyş watandaşlar özleriňize bir plan goýuň. Bu gün bir adam bilen gepleşdim, bu ertir iki adam bilen gepleşdim diýip hemmesine aýdyň düşündiriň. Biziň topragymyz zaýa, hawamyz zaýa, suwumyz zahar hemmesi. Hemmesini awa e, biliň, bildiriň bilmediklere. Ine, şeýtirip aýdyň. Sag boluň bizi diňläniňiz üçin wagtyňyzy bir näme edip aýyryp. Watandaşlar hoş. Hawa watandaşlar Hamida hanym ine dogry aýtdy. Her gün bir adam bilen gepleşýäňizmi, öňüňize plan goýuň. Iki adam bilen gepleşýäňizmi, bäş adam bilen gepleşýäňizmi, näçe adama özüňiziň gepiňizi düşündirip bilseňiz, watany nähili söýmäni düşündirip bilseňiz, ine şo gün üstünlik siziňki, siziň myradyňyz bolar şo gün üstünlik. Bir gün adam, bir gün bile, bir gün e, şu bir adam bile gepleşip bilseňiz hem eýýäm şolam siziň üstünligiňiz diýip hasap ediň. Şu şol barada da özüňize plan goýuň. Ine meňem e, berjek maslahatym şu Hamida hanymyň hyýaly. E, gaty dogry zatlar aýtdy. E, Taňryýalkasyn, başy dik bolsun, ömri uzak bolsun. Hemmämiz. Ine watandaşlar ine şu ýerde siz bilen hoşlaşaly. Hoş sag boluň. Hoş sag boluň Hamida hanym. Hoş sag boluň, hoşça galyň.